Aşgabat şehri döwlet garaşsyzlygynyň senetini bellemek üçin taýynlanýar. Bayramçylyk çäreleriniň planlaşdyrylýan resmi bölегine taýynlyklardan başga da etaty dawarlaryň geçşek ýerlerini tiýmarlamak işlerine has köp üns berilýär. Jemaat guramalarynyň işgärleriniň şuňlar iň köp uğradylýan ýerleri aeroportyň we döwlet tribunasynyň töwerekleri. Mawy we açyk renkli giyimli jemaat hyzmatlarynyň işgärlerini her gün aeroportyň we täze tribunanyň töwereklerinde görmek bolýar. Olaryň arasynda arasatçylyk işgärleri, öý dolandyrış edaralarynyň işgärleri, suwup çünçüligi ýyladyş we beýleki jemaat hyzmatlarynyň işgärleri barmyndan başga da harby awtologlar hem dürli pudaklaryň belgileri bolan 60 töweregi ulaw tribunalaryň golaýynda ýerleşdirilipdir. Bu arada Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçylary 23 sentýabrda habar berdiler. Olaryň sözlerine görä käbir awtologlarda täze prezidentiň portretleri goýulan bolsa, beýleklerde öňki prezidentiň portretleri ýerleşdirilipdir. Habarçylar jemaat gulluklarının işgärleriniň daş töweregi tükenöksiz arasylýandygyny, süpürüp ýuýandygyny, agaçlary gyrkyp çapýandygyny, häkimetleriň bolsa işleriň barışyna berk gözükçülük edýänligini we käte howply şertlerde işleýän işçileri gyssaýandygyny görüň berýärler. Tribunanyň golaýyny we oňa barýan ýolda erkekler we aýarlar dik ýokary gidýän depelere çykmagy mejbur bolýarlar. Bu ýykylmak howpuny döredýär. Olar depelere çykyp ot çöp galyndylaryny ýygnamagy mejbur bolýarlar. Häzirki ysty günlerde depede diňe bir işlemekde leýsem dem almagam kyn. Ýöne aýarlar diň janmagy synanyşda gözegçiler olary ýerlerinden turup işlemäge mejbur edýärler. Oturma diýip gıýgyrýarlar. Diýip Azatlyň habarçysy görüň berdi. Şol birakdyň özünde de şeýle şertlerde günüň aşagynda işleýän işgärler suw bilen öpçün edilmeýär. Bu barada habar berýän habarçynyň sözlerine görä işgärleriň agyr zähmet sebäpli ýa-dawlykdan başga da ýüreg agyry we dem gysma ýaly ýagdaýlary başdan geçirýän halatlary ýüze çykýar. Şuňlar gündizlerini Aşgabatda howa ortaça 36 gradusa çenli gyzýar. Ýurdun häkimetleri döwlet garaşsyzlygynyň 31-nji ýyllygyny dawaraly bellemäge taýynlanýar ka wadandaşdyryş we arasatçylyk işlerinden başga da tutuş ýurt boýunça repetisiýalar geçirilýär. Marda döwlet işgärleri dürli çärelere ýygyderli gatnaşýarlar. Mardaky habarçymynyň sözlerine görä şuňlar döwlet telewizionynda bayramçylyk güni görkeziljek reportajlar hem taýýarlanýar we olara taýlanan çäreçiler köpçülikleýin gatnaşdyrylýar. Öňden gelýän tejribelere görä ýurtda bayramçylyklaryň bellenşi öňünden sahnalaşdyrylyp ýazgy edilýär we bu reportajlar bayramçylyk güni döwlet telewizionyny görkezilýär. 3 hepde bäri ýurdun iladynyň dürli gatlaklary bayramçylyga taýýarlyk görmek üçin dürli çärelere gatnaşdyrylýarlar. Studentler we döwlet işgärleri paýtagtyň hemme ýerlerine geçen repetisiýalary gatnaşýarlar. Gatnaşmagy mejbur edilýän çäreçiler daşky görnüşine görä taýlanýar. Türkmenistanyň döwlet habar beriş serýisleri garaşsyzlyk gününiň getip gelýänligini habar berip, taýýarlyklaryň çäginde ýüze çykýan meseleleri we iladyň mejbury gatnaşdyrylmagy barada maglumat bermeýärler. Şol Türkmenistan döwlet garaşsyzlygynyň senetini ilkinji edek täze prezident Serdar Berdimuhammedowyň ýol başçylygynda belleýär. Öňki prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň ogly şu ýylyň mart aýynda döwlet başyna geçdi. 2017-nji ýylda Gurbanguly Berdimuhammedow garaşsyzlyk gününi 27 sentýabra geçiripdi. Ondan öň çärik asyr Türkmenistan döwlet garaşsyzlygyny alan gününi 27 oktýabrda belläpdi. Türkmen ýol başçylary garaşsyzlyk gününi üýtgetmek kararyna şu jaka çenli resmi düşündürüş bermedi.